Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Mara vilayatynyň Sakarçagy, Bayramaly we Garawum etraplarynda türkmen häkimetleriniň paýta meýdanlaryna gödäwçiligi güýçlendirip, gowaça meýdanlaryna sürülen sygyrlary ýygnap başlandygy barada habar berilýär. Belläp geçsek, bu waka çarşenbe güni Prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň Mara eden saparynyň dowamında bu vilayatyň 3 etrawynyň paýta planyny dolman şertnamalaryň borçnamalaryny berja edip bilmändige barada çykyş etmeginiň ideýanyna gawat geldi. Azatlyk Radiosynyň yerli çeşmeleriniň tasdiklamagyna Türkmen lideriniň eden bu çykyşyndan soň etrap häkimlikleriniň daýhan birleşikleriň retmileri we yerli polisiýa bölümleriniň işgärleri paýta hasylynyň doly ýygylyp alınandygyny ýa-da alınmandygyny barlaýarlar we gowaça meýdanlaryna sürülen sygyrlary ýygnaýarlar. Gowaça meýdanlaryna sygyrlaryň käbiri inni ýygyp bolmajak paýta bölejikleri daýa bolmady ýaly bilkaslaýyn goý berilse, käbiri kärenneçilerden bihabar ýagdaýda girýärler. Bulary gören resmiler sygyrlary ýygnap, eýlerini pul jerimesiniň salynjakdygyny aýtdylar. Olar kärenneçileri bolsa paýtanyň galyn gaçan hasylyny ýygnap almadylygy üçin sygyrlary paýta meýdanyna sürmekde aýpladylar diýip adynyň efirde agdarmadylygyny soran Sakarçaýly daýhan Azatlygyň yerli çeşmesine gurrun berdi. Ol paýta meýdanlarynyň käbirine galyn gaçan paýta hasyly bolsa-da olaryň möçöriniň juda azdygyny şeýlede howanyň sowuklygy sebäpli olary ýygyp alar ýaly hakyny ýygymçy tutmagyň hem ören kyndygyny sözüniň üstüne goşdy. Aýdylmagyna görä paýta meýdanlaryndan ýygnanan sygyrlar häzirki wagt Sakarçaýa etrawynyň gün ortasyndaky Garywata adly demir ýol stansiýasynyň golaýyndaky ýürite meýdançada we düýdarçylyk daýhan birleşigindäki düýerleri saklamak üçin ýerde saklanýar. Emma umumy sanynyň onlarçady aýdylýan bu sygyrlar häzirlikçe öz eýelerine ýygyna berilmeýär. Häzirni şolatdan ýürüýte Sanowy ispitag düzülýärmişim. Kimin sygyry haçan ýeripdir, haýsy daýhan birleşiginiň näse meýdanyna ziýan ýetirilipdir. Häzirni kunbär sygyrlar beren oklar diýip aýdýarlar. Şol ýetirilen ziýanyň öwüzini ýürüýte hasaplap, ondan etrap häkimliginiň ýürüýte karary bilen jerimäniň mukdary kesitlenip, şondan soňra sygyrlar öz eýesine beriljekmişin. Şo mukdardaky jerime tölenenden soňra Dip marly kärenneçileriň we maldarlaryň ençe mesulen söhbetdeş olan Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synça Manmurat Bugaýew gurrun berdi. Ol şeýle tejribäniň Mara vilayatynyň Bayramaly we Garawum etraplarynda hem gaýtalanýandygyny we käbir gowaça meýdanlarynda döwlet işgärleriniň ýa-da hakyna tutulan adamlaryň paýta hasylyny ýygmagy hinidem dowam etdirýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Ýeri gelenine bellesek, bu waka 28 noýabrda Berdimuhammedowyň Marda geçirilen hökümet maslahatynda vilayatyň 3 etrawynyň paýta taýýarlamak boýunça meýilnamany berja etmändigini aýdyp, vilayatyň we Sakarçaýa etrawynyň häkimlerini işden boşatmagynyň ideýanyna gawat geldi.